Allah can, men amar bakma çylaýsatda tedeýle çenli. Ay owadan oglan duşaýmala. Vay borlagy owadan oturmaýyn. Ýüregi owadan bolsa bolýa. Akça bir oglan duşaýatda. Borla ağam diýip durjakka, garaýagy bolanyňam ziýany ýok. Ýüregi ak bolsa bolýa. Ýöne Allah can tedeýle çenli. Men amar geçäýsedim-de. Allahça itmesen o. Özüme mi gelýär ana? Vay bu oglany. Vay bu gyzy.